YouTube, Türkmenlerin bolmajak TikTok videolarından, aýda oňarmaýan bagşlaryň durmuş hekaýalaryndan dolu wagt näme üçin şahyrlarymyzyň, taryhy şahsiýetlerimizin, döredüýjilerimizin durmuş hakynda maglumat gaty az ýa-da hiç ýok. Diýdim de, ýürüýte 18 may üçin Mahtumul Pragaýnyň şöhret güni münasibetli bir video taýýarlamana karar berdim. Video başlamazdan kanalymyza agza bolup, beýle videolaryň dowamy üçin bizi goldap bilersiňiz. Mahtumul Pragaý öz halkynyň azatlygyny we öz başdaklygyny arzu eden, halk arasynda beýik söýge münasip bolan klassikadyr. Türkmen halkynyň beýik ogly Mahtumul Pragaý gökleň türkmenlerindendir. Ol takmynan 1733-nji ýylda Gürgen deriýasynyň boýunda Hacı Gowşan diýen ýerde eneden dogulýar. Döwlet Mehmet Molla, Muşluk oğlumuz bolly. Döwlet Mehmet Molla. Mahtumul Pragaý başlangyç terbiýany kakasy Döwlet Mehmet Azaddan alýar. Mahtumul ilki owa mektebinde okuýar. Onuň ilkinji mugallimine Niyaz Salih diýer ekenler. Mahtumul ören zekinli we ýiti akylly bolupdyr. Oldurly kitaplary çakdan aşa we irinsiz köp okapdyr. Mahtumul ýaş wagty kakasyndan, ejesinden we owanyň garry adamlaryndan köp halk rowayatlary, goşka gazallary, ertek we nakyllar höweslen diňleýär eken. Ol kakasy Döwlet Mehmet Azadynyň döreden eserleriniň köpüsini ýatdan öwrenipdir. Mahtumul'yň zekinligine, okuwa bolan höwesine göz ýetiren Döwlet Mehmet onuň ilmli adam bolup ýetişmek üçin alad edipdir. 18-nji asyrda Etrek, Ahal, Mars ýetinde güýçli medreseler bolmandyr. Şonuň üçin hem Döwlet Mehmet Azady öz ogluny ilki Halazyň Gyzlaýak owasynda ýerleşen şol döwrüň güýçlüsi hasap edilen İdris Baba medresesinde okuwy berýär. Mahtumul bu medresede bir näçe wagt okuýar. Soňra ol Buhara gidýär. Buharada Göweldaş atly medrese okuwa girýär we onda 2 ýyl okuýar. Şahyr şol medresede ders berýän Siriýal türkmen Nur Kazım ibn Bahyr bilen hem tanışýar we onuň bilen dostlaşýar. Emma medresedäki talyplaryň tertip düzgünliğiniň bozuklugy Mahtumul'yň bu medreseni taşlamagyna sebäp bolýar. Mahtumul esasy bilimi Hyýwadaky Şirgaz medresesinden alýar. Ol Şirgaz medresesinde 3 ýyl bilim alýar. Medresede berilýän dersleriň daşynda hem gündogaryň görnükli şahyрлary Nizamynyň, Nesimiň, Fizuliň, Nowaýynyň we başgalaryň eserlerini irginsiz okapdyr. Ol medresede okuyanlaryň arasynda özüni derrew tanydyp, zehilin talyplaryň hatlaryna goşulýar. Okuň ilkinji ýyllarynda Mahtumul talyplaryň halipasy bolýar. Soňky ýyllarda bolsa mugallim özü ýok wagty ders geçmegde Mahtumula ananýar ekeni. Mahtumul öz döwrüniň iň bilimli we düşünjeli adamlar bolup ýetişipdir. Mahtumul jahankeşde adam bolupdyr. Dünýäniň köp ýerlerine seýahat etmek duýgusy onda çağalykdan döräpdir. Bu seýahatlar şahyryň dünýä garaýyşyny giňeldipdir. Mahtumul ogluny okatmakdan başga tanymal zergar bolupdyr we kümüşden, altyndan türlü bezek şaýsepler ýasapdyr. Mahtumul'yň maşgala ýagdaýlary jedelli meseleleriň biri bolup durýar. Goşgularyna esaslanyp, onuň meňli diýen bir gyz söýendigini ýöne käbir sebäplere görä alyp bilmänligi hakynda alymlar netije gelýärler. Mahtumula akyz diýen ýeňesi dakylýar. Ondan 2 ogly bolup, olar hem ýaşlykda ýogalýarlar. Mahtumul takmynan 1783-nji ýylda Atasar diýilen çeşmeniň boýunda, soňudagyň ýanynda aradan çykýar. Onu kakasynyň ýanyna garrymolla gonomçylygyna jaýlapdyrlar. Şahyryň döredüýjiligi durly temalardan bolan köp sanly şygyrlardan we poemalardan ibaret. Onuň öz gol ýazmalary bize gelip ýetmändir. Çünki düşman goşuny Mahtumul'yň bir näçe eserlerini, hatda bize gelip gowuşmadyk eserlerini hem ýakyp ýok edipdir. Mahtumul köp şygyrlaryny Pragla akym bilen düzüpdir. Onuň döredüýjiligi 18-nji asyr türkmen durmuşyny öwrenmäge köp material berýär. Mahtumul'yň şygyrlary esasan watançylyk, gahrmançylyk, öwüt nesihat, sosial deňsizlik, ışky liriki, dostluk barada humanistik ideýalary öňe sürýär. Mahtumul dağanyk ýaşaýan türkmen tire taýpalaryny birleşdirmek bilen ýurdun öz başdaklygyny, halkyň asuda ýaşamagyny gazanmak bolar diýen netijeye gelipdir. Bu ideýa şahyryň, türkmeniň döker boldy ýaşamyz, türkmen binasy ýaly şygyrlarynda öz beýany tapypdyr. Göňüller, yürekler bir bolup başlar. Tarsa ýygyn erer topraklar daşlar, bir suprody taýýar kılynsa aşlar. Götürler, ol baly türkmeniň. Mahtumul türkmen şahyrlarynyň köpüsiniň halipasıdyr. Mahtumul öz döwürdeşlerine we özüne soňky ýetişen şahyrlaryň döredüýjiligine uly täsir beripdir. Bu täsir Ilaytada, Zeliliniň, Serkerde şahyr Seýdiniň, Keminäniň, Molla Netbesiň, Mätäjiniň döredüýjiliginde görüp bolýar. 2014-nji ýylyň may aýynyň 18-nde Mahtumul Pragaýnyň Kemala gelen Dogduk owasy Gerkezde medeni ýadgarlyklar toplumy we Mahtumul müze ýaçylýar.
Dostlar, gelingindi öwrenenlerimiz gaýtalamak hem de bilýänlerimiz barlap görmek üçin Magtymguly atamyz barada gysgaça 5 sany sorag dinläliň. Sorag 1. Magtymguly Pragy näçe ýaşynda, takminan näçe goşgy bilen aradan çykypdyr? Sorag 2. Magtymguly atamyzyň mazary haýsy welaýetde ýerleşýär? Sorag 3. Magtymguly näme üçin eje hakda hiç ýyl goşgy ýazmandyr? Sorag 4. Türkmen pul birliginde näçe manatda Magtymguly atamyzyň suraty bar? Sorag 5. Altyn asyrmyzda Magtymguly atamyza meňzep biljek haýsy şahylar tanaýarsyňyz? We Magtymguly atamyz bu döwürde ýaşaýan bolsady, haýsy temalarda goşgy ýazardy? Egerde ähli soraglar hem bilen bolsaňyz, size goşmaça bonus ýene bir sorag. Magtymguly adynaky Türkmen Döwlet Uniwersiteti näçinji ýylda gurulýar? Dostlar, ýene bir videonyň soňuna geldik. Video göwnüňizden turan bolsa, like goýup tesirleri öz pikiriňizi ýazyň. Beýle videolaryň dowamy üçin kanalymyza agza bolup bilersiňiz. Hoş, sag bolun. Ceyhun bile bahry kadar arafy çöl üstünden öser geli turup bana.